Daşugudun häkimetleri yerli kafelerin, restoranların ve disko barların eýlerine bayramçylyk günlerinde öz karhanalaryny açmazlygy tapşyrdylar diýip Türkmen News neşri habar berýär. Neşriň maglumatyna görä kafe restoranlardan 30-njy 31-nji dekabr günlerinde we 1-nji ýanwarda işlemezlik, şeýlede 29-njy dekabrda öz iş sagatlaryny 18:00-da çenli çäklendirmek talap edilipdir. 5 döwlet edarasynyň ýagny häkimliginiň polisiýanyň salgyt gullugynyň ýangyna garşy göreş edarasynyň we rasatçylyk edarasynyň Gollar goýulan bu resmi talabyň nuskasy Türkmen News neşrinde bar diýip 24-nji dekabrda çap edilen maglumatda aýdylýar. Üstesine hatta naharhanalaryň eýlerinden kämilik ýaşyny etmedik müşterileri diňe olaryň enatalary bilen bilelikde goý bermek, ýetkinjeklere alkogol we çilim satmazlyk şeýlede ýangynyň öňüni alyş çärelerini bir jaý etmek talap edilýär. Bu talapların bozulan ýagdaýynda karhanalaryň eýlerinin kanuna laýyklykda jogapkärçiligi çekiljegi aýdyldy diýip neşir habar berýär. Bu gadagançylygyň resmi hata görä jemgyýetçilik ýerlerinde düzgüni, asudalygy we howpsuzlygy üçin etmek şeýlede tertip düzgüniň bozulmagynyň öňüni almak maksady bilen girdirilendigi aýdylýar. Türkmen News neşriniň maglumatyna görä daşugda ýylada arasynda meşhur kafelerin we restoranlaryň sany 10-a golaý bolup bayramçylyk günlerinde işlemegine girdilen gadagançylyk olary girdejiden mahrum edýär. Biz onlar çadama iş berýäris. Adyk bilen üçin edýänlere, aşpezlere, ofitsantlara biz bayramçylykda girdeje alyp bilmesek netijede olaryň ählete ziýan çekerler diýip neşir öz çeşmesine çetirliýär. Türkmenistan'da hizmet uğruna işleyen hususi karhanalaryň şol sanda naharhanalaryň ýapylmagy bilen bagly ýagdaý şu ýylyň dowamında ençime gezek ýüze çykypdy. Awgustyň başynda Aşgabatda onuň gowra kafe we restoran bir wagtda ýapylypdy. Türkmenistan'da hususi telekeçiligi degişli obýektleriň köpçülükligini ýapylmagy köplenç bayramçylyklaryň öňýanyna gabat gelýär. Sentýabrda garaşsyzlyk bayramynyň öňýany Aşgabatyň merkezi etraplarynda öňünden duýdurulmazdan onlarça hususi dükan we karhana ýapylyp, olaryň gapylary möhürlenipdi. Türkmen News neşrinin bellemegine görä ýurtda telekeçilerin yerine ýetirjek häkimetler bilen gatnaşyklaryny düzgünleşdirýän kanunlaryň hiç birinde kafelerin we restoranlaryň işini çäklendirmäge yerli häkimet organlarynyň ihtiýarlydygy aýdylmaýar. Türkmenistanyň döwlet mediasynda ýurtda hususy telekeçilere degişli karhanalaryň köpçülükligiň ýapylmagy barada habar berilmeýär. Bu ýagdaýyň sebäpleri düşündürilmeýär. Adatlyk radiosynyň türkmen häkimetlerinden resmi maglumat almak boýunça edilen synanşyklary hem şu çakaçylygy netije bermedi.